Henizlerim ayıncalıksız gögünne. Menin sana aydılmadık şo sözüm. Geçmişimden dövülüp galan dögünlü. Menin sana aydılmadık şo sözüm. Görsöňiz lan, bu bolşumun geňligin bir garayşa boğulupdy demlerim. Yığrılygym mı ya çekinjenligim, menin sana aydılmadyk şo sözüm. Akval meni görnireden çıkardy. Senin maňa aýtmadyk şo sözüm. Belki aydan bolsaň durmuş çatardy. Senin maňa aýtmadyk şo sözüm. Ahmır diýjek bolsam, kada gelen o. Arman diýjek bolsam, olum bolan o. Ýaşlygymmy, ýalňyşymmy bilem o. Menin sana aýdylmadyk şol sözüm. Elwan ýalyksa-da ýakanda gally. Umytlarym ogryn bakanda gally. 18 ýaş bilen baharda gally. Menin sana aýdylmadyk şo sözüm. Seyrederdim, menem onu duyurdum. Hat salanlar diýip sumkam görürdüm. Aydan bolsaň, belki menem aýdardım. Senin maňa aýdylmadyk şo sözüm. Şondan bäri bahar gelse her gedek, duygularıma ganat gerek, per gerek. Her goşguyumdan jyklak gitýä bir gedek, menin sana aýdylmadyk şo sözüm. Belki menem şeýle daşa çykmazdım. Aýralygyň ajysyny çekmezdim. Ogluma da sen adyňy takmazdım. Wah aýdan bolsaň aýdylmadyk şo sözüm. Söýge taqdim edip çökýärin diýda. 40 ýaşa ýetip garadym ýyda. Inni oglum aýdýa başga bir gyýda. Menin sana aýdylmadyk şol sözüm. Ondan bäri nice baharlar ötdi. Onsoň özge ýigit dyýdyna çökdi. Senden garaşanym şol ýigit aýtdy. Ýygralykdan aýdylmadyk şo sözüm. Bir çen bolly, hyýallardan çykmana, behwit bolsun, dert bolsa da çekmäge, bir ömürlük ilham berdi ıkwala. Menin sana aýdylmadyk şol sözüm. Dogry aýtýaň. Hyýallardan çykmaly. Inni hijim bir-birige bakmaly. Ýatlamaly. Aýra salan ykbaly. Kimem maňa aýtmadyk şo sözüm.